Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulihil amin. Khatamin nebiyyin vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sahaba Ebu Sa'id radıyallahu anh'tan rivayet edilen hadisinde Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi: Şüphesiz siz sizlerin kulların yol yorulgularına, dep desturlarına, edim kılımlarına karışma karış, gezme gez eyerersiniz. Hatta olar hajjın hirine girseler siz hem girip görürsünüz dedi. Sahabalar ayttılar: Ya Resulallah, bizlerin kular diýäniň Yahudy we Hristiýanlar mı diýip soradylar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdy: başka kim bolsun dedi. Buhari we Müslim'de geçýär bu hadis. Bu hadisten musulmanda onlar görüşümüz ýaly şeýle bir wagt geljek, musulmanlar kafirlaryň yol yorulgularyna, dep desturlaryna körlük bilen eýerjektigi bu hadiste habar berilýär. Ulamalaryň diýişýär bu hadis Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in mucizelerinden hasaplanıyor. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem asırlar özünden, asırlar sonra gelecek ümmetinin başına gelecek näme belalardan haber veriyor. Şoların näme ýalňyşlyk etjekdigini, kimlerin ýüzüne düşekdigini Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem haber veriyor. Ve şuun kowunna hem edil Peygamberimizin haber berişi ýaly şu ýagdaýyň peýda bolanlygyny musulmanlarda görüp oturýarys. Hadiste Peygamberimiz näme diýär? Siz sizden öňkülerin, ýani Ýahudy we Hristiýanlaryň yol yorulgularına, dep desturlaryna, şolaryň ýüzüne şeýle bir düşersiňiz diýär. Garşma garş, gezme gez ýüzüne düşersiňiz diýär. Hatta näme diýär? Bab diýilen bir haýwan we arap çöllerine ýaşaýan bizim Türkmenistanymyzdan mysal bersek, zemzem diýilen haýwana, ýani hajjyň uly görnüşi şoňa benzeýär. Hatta şol bab diýileniň şol hajjyň diýär hinine girseler diýär, siz hem girip görersiňiz diýär. Ulamalar diýär şol hajjyň hinine girip görersiňiz diýän mysal berilmeginiň sebebi diýär şol hajjyň hininiň agdar bolýar diýär. Yani kirecek bolýar. Yani şunun şeýle mysal berilmeginiň sebebi musulmanlar şonuň ýaly kirecek meselelerde hem kafirlaryň ýygyna düşekdigini, körlük bilen şolary eýerjekdigini Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize haber berýär. We haber bermekle Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ümmetini şol ýagdaýdan äga edýär, habardar edýär. We diýişmeýär musulmanlar şol ýagdaýyň günümizde bolup oturanyny görüp oturýarys. Musulmanlar giyinmekde, daş keşfinde, hususan zenanlaryň daş keşfinde, özüni alyp barşyna, hatta toýlaryna, üýşmeleňlerine, bayramlaryna, hatta erwet kılık häsiýetlerine we dinne bidgatlar çykarmakda kimi özlerine görelle alýarlar, kimiň ýüzüne düşýärler? Bir topar musulman kafirler görelle alýar. Şolaň edeni ne diýär? Ýewropalary, Amerikalary, Yahudini, Hristiýany, gaýry dinlileriň ýaşaýyşyny, geyinişini, moda diýip, ýene diýip şolary özüne görelle alýar. Şuň kowunna ýaşlaryň bir böleginiň, hususan aýal gyzlaryň geyinişine seretsek, şol geyinişde kimi görelle alýarlar? İnternetde onna munna görýärler, şol Yahudi, Hristiýan, gaýry milletlerine hilek geyinýär, moda diýär, ýene diýär, şoňa benzeşatlar seredip, şolary ýalak boljak bolýar. Ýarym ýalagaç geyinse olur, bularym ýarym ýalagaç geyinýär. Näme ady moda? Ýyrtyk jinsi giyse bu da çykýar, ýyrtyk jinsi giyýär. Balany bilinden aşağı gaçyryp duranydyk giyse erkegim çykýar, şonu giyýänler bar bizim içimizde. Şu näme alamaty musulmanlar garşma garş, gezme gez, körlük bilen şolaryň ýygyna ýerýär. Toýlarymyzda şumal, ýyl-ýyldan käbir kişileriň toýlary musulmanyň toýundan, türkmanyň toýundan çykylygy. Bir tarapdan arak, bir tarapdan aýdymsaz, ünlü tansçygylar hem getirilip bugrapdyr, ýarym ýalagaç gelinlikler giydirilýär, fatalar giydirilýär geline. Her hilekke tansçy toparlar, üstesine de gülüzüň makdapleri, şolaryň hemmesi kimiň däpde suru musulman dogunlar gowadyp oýlanyp görsek, bizim türkmenimiz arnamysly halyk, edep haýaly halyk, dinler halyk, imanly halyk, islama wepaly halyk. Şeýdip toý edipdir bu türkmen. Gowy oýlanyp görelim. Bundan 50 ýyl öňe gitsek, 100 ýyl öňe gitsek, hakyky tak bozulmadyk türkmenlerden gurrun edýäs. Şolara gitsek, biziň ata-baba şuňalak toý edipdirmi? Ata-baba dine ugra düşýärlykka türkmen toý edipdir, musulman toý edipdir. Emma biz görüp oturýarys, ýanky ýagdaýlar bolup otur. Şunu kimi görelle alyp edýäs musulman doganlar? Şol internetlerde, telewizorlarda görýäs, şolaryň edenini edýäs. Ýarym ýalagaç fata giydirmek nirden gelen zat? Hristiýanlardan gelen zat. Toýlarda arak içmek, şeýdip tansçy toparlar giydirip wejaralyk etmek nirden gelen zat? Şolar näme etse bizem gaýtalýas. Ýa bolmasa ýanky işmelek ahlaksyzlyklar ýaýrap otur. Şerigaty ters binika gatnaşyklar, şuňa benzeş masgaraçylyklar, hemmemiz bilip otursa bolýan ýagdaýlar görüp oturýarys. Ahlaksyzlyklar nirden gelýär? Şolar görýäs, şu internetden, şondan, ondan bundan peýdasyz we haram erwet zatlar öwrenýäs. Tamam şu gören zadyny öwrenşip tamam öýle şonu gaýtalýar. Ýa bolmasa dinle bidgatlar çykarmakda diýdik. Ýahudi we Hristiýan dinlerine bidgat çykaryp öz ruhanylar diniň
arkasy bilen pul gazanyp öz dinleriň aslyna uzaklaşdy. Iň soňunda gafir boldylar. Başda hakdy öz peýgamberler barka, emma dinne bidgat çykardylar. Näme boldy? Dinler çeppe çewrildi. Hak bolan zat batyla urildi. Iň soňunda Allah Taala Kur'any indirdi, olaryň gafirdygyny habar berdi. Şumal biziň içimizde kabirler bada. Edil şolan edişýalakda dinne bidgatlar çykaryp, dinne ýoklatlar çykaryp delilsiz gurrunlar, Kur'an sünnetten delilsiz, mezhepten delilsiz zatlar orta atyp halkyny hem şoňa çagyrýar. Yahudi we Hristiýanlar şeýdip dinni bozdulardy. Ýani musulman doganlar misalken ene şul ýagdaýlar hemmesine hemen işaretine hemen alamaty şu Peýgamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu şu hadisinde haber beren zadynyň bir topur musulmandan başına gelenini görüp oturýarys. Bu Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem garşma garş gezme gez diýdi. We hatta hajjyň hinine girseler size mi girersiňiz diýdi. Her bir kijek meseleden hem eýerdiýärni görüp oturýarys. Gowy oýlanmaly musulman doganlar başymyza şu zatlar näme üçin gelýär? Gowy oýlanmaly. Indi asyl gurrumyza gelsek musulman doganlar musulmanlaryň içinde giňden ýaýran ýörelerden biri hem kafir halklaryň bayramlaryny bellemek. Misal üçin Mecuslaryň Nowruzy, Hristiýanlaryň 8-nji marty, 23-nji fevraly, Seýullar güni, Amerikanlaryň Halloween'y, soňky döwründe ýaşlaryň içinde talipler içinde ondan bunda Ukrainada, Belarusyada, başga ýerde Türkmenistanyň özünde Amerikanlaryň Halloween'y bellep başladylar. Jaduýlar bayramy, şeytanlar bayramy. We näme? Täzeýil bayramy, Rojdestvo Hristiýanlaryň. Ine şu bayramlar keseki halklaryň we batyl dinleriň bayramlary oşalaryň belli günleri. Eýem näçe wagtlar täzeýil misal üçin öňrakdan bellenip gelýär. Eýem näme 37-nji ýyldan soň SSR'da bellenip başlanan şondan bärik bellenip gelýär SSR'ň halklarynyň içinde. Käbirniň hiç akylyna da gelmeýär bu zadyň dinine bolýarmy, bolanokmy? Ine ýa hadisde habar berilen ýagdaý we şu ýagdaýym şol habar berilen ýagdaýyň bir bölegi. Şolaryň bayramny özümizde bayram edinipdir. Şolar bilen bile şahatlanýas. Şolaryň bayram gününde bizem üşýäs, bizem jemlenýäs, bizem çykdyjy diýäs, oşony özümizde bayram edinipdir. Hatta şu bayrama şeýle bir eýe çykypdyr, käbirlerimiz özümiziň kudurýdy. Hatta şu gepler eşitse geň görýär. Indi musulmanlaryň şu günki dersimizde hususan üstünde durjak bolýan meselemiz Hristiýanlaryň täzeýil bayramyny bellemekligiň hökmü barada. Indi şu bayramyň musulmanda onları gelip çykyşy barada we biziň halkymyzyň aňyna nähilek ornaşdy. Bu aslan ýerden gelýär. Içindäki käbir edilýän simbollar we alamatlar we şolar näme alamaty? Nädip biziň ýurdumyza geldi we şu barada gysgaça maglumat bersek, asl derse girmezler. Birinji bellemeli zat musulman doganlar täzeýil bayram Hristiýanlaryň bayramy. Hristiýanlar öz ýyl hasabynyň başlanyjy hökmünde İsa peýgamberiň aleyhisselamyň doglan ýylyny başlanyjy kabul edýärler. Ýyl hasaby we näme şoň başyny näme esas alýarlar? İsa peýgamberiň doglanynyň bäri hasaplaýarlar. Ýewropada bolsa bu bayrama näme diýerler? Christmas. Ýani halaskar İsa şoň bayramy, şoň doglany güni bayramy diýerler. Orsiýetde bolsa, orslarda bolsa näme diýerler? Rojdestvo diýer. Ýani İsa'ň doglan güni bayramy. Ýani näme şu bayram? Şolaryň bayramy we İsa peýgamberiň doglan gününe esaslanýan bayramlary. Bir topar Hristiýanlar 25 dekabrda belleýär doglan gününi, bir topary 7-nji ýanwarda belleýär we hemmesem näme? 1-nji ýanwary İsa peýgamberiň doglan gününi, aleyhisselamyň doglan gününe esaslanýan kalendar takwim diýerler. Şoňa göre de ýyl çalşyk diýip kabul edýärler. Şeýdip hemmesini birleşdirip näme? Täzeýil diýip Rojdestvo diýip bayram edýärler. Hakykatda bolsa İsa peýgamberiň aleyhisselamyň haçan doglanuny barada anyk we dogry maglumat ýokdur. Ikinji zat musulmanlar köpüýümiz görýär, eşidýäs, köpüýümiz kiçikligimizden aňymyza guýulyp gelinýän zat bu da näme? Şul täzeýil bayramyna ýolka, ýani agaç bezemek. Hristiýanlaryň musulmanlar bu bayramda ýolka agaçy bezemek bolsa, Ýewropa we Slawiýan halklaryň Hristiýanlykdan öňkü inançlary bolan köp hudaýlylyk, müşriklik bilen bagly. Çünki Hristiýanlykdan Ýewropa we Slawiýan halklary durly zatlara, batyl tanrılara, ruhlara inanyp olara sığınýardylar. Şol batyl inançlardan biri bolsa, mudama ýaşyl we ýaprak dökmeýän agaçlary mukaddes kabul etmekdi. Çünki ol her wagt ýaşyl bolanyň üçin dowamly ýaşaýyşyň nyşanyny sos hökmünde kabul edilýärdi. Käbir müşrik halklar bolsa musulman doganlar şol mudama ýaşyl bolan agaçda tokoýun erwet ruhlary ýaşaýar. Şol sebäpli olara gurban bermeli diýip kiçi jandarlar öldürip bol agaçlaryň üstüne asýan ekenler we başga da zatlar asaşdyryp şoň daşyna aýlanýan ekenler. Daşyna aýlanyp näme? Öz käbir hereketlerini, ýani rituallar berjä edýärler, öz ibadetlerini berjä edýär ekenler. Hatta üns berseňiz häzir kunlarda şamanlarda we buddistlarda agacı mukaddesleşdirme häzirim bar. Haçyn şol buddistler ýa-da şamanlar, Orsetdäki buddistler hususan ýaşaýan ýerlerine ýa-da üns berilse şolara şol ýerdäki mukaddes hasaplayan yerlerindeki ağaçların hem diýerler bezeşdirip matacıklardan dile gedip mata asyp şoňa meňzeşatlar häzir küneçeni ba we hatta öz
yurtlarymyzda da görersiňiz, käbir dağlarda, ondan mazarlyklarda mukaddes yer şoňa meňzeş diýip önelýän ýerlerde agaçlary näme dile gidip ýüplerden şol agaçlara zatlar asyşdyrýarlar. Şol agacy ilahleşdirmek, agacy butlaşdyrmak köne müşriklikden galan ananç. Sonradan Ýewropa we Slavian halklarynyň Hristiýan bolmagy bilen ýolka agaçyny bezemek hristiýanlaşdyrylýar. We İsa peýgamberiň doglunyny aňladýan, ol şol sebäpli bezelýän agaja öwrilýär. Ilki başda hristiýan ruhanylar buna garşy çykýarlar. Çünki bilýärler näme öňkü inançlaryna butparazlykda agaja çokunmak bady, agajyň daşyndan aýlanmak bady. Köne döwürde ilki başda bu çykyp urany näme hristiýan ruhanylar butparazlykdan galan däpde sur diýip garşy çykýarlar buna. Emma sonradan hristiýanlyk näme gitdigiçe ýoýulyp bozulyp gidip barýar. Oşondan bäri bozuldykça näme wagtyň geçmegi bilen İsa peýgamberiň dogluny bilen birleşdirilýär. Ýolka bezemek däbi şey diýip hristiýanlaryň arasynda näme ornaşyp galýar. Orsiýetde bolsa musulman doganlar ýolka bezemek däbi, ýani agajy bezemek däbi 1700-nji ýylda peýda bolup başlaýar. Şol sebäpli hem musulman doganlar ors dilinde şu täze ýylda bezelýän arça ýa-da ýolka näme diýip atlanýarlar? Rождественский ýolka, ýani İsa peýgamberiň doglan gününiň ýolkasy diýerler. Näme üçin 1700-nji ýylda başlaýanyny mäzir aslyny aýdyp geçer. Eger ünsüren bolsa musulman doganlar şol ýolkaň üstüne ucuna näme goýýarlar? Ýyldız goýýarlar. Aslynda şol ýyldız musulman doganlar 8 uruşly ýyldız. O şol ýyldyza näme diýip atlanýarlar? Ors dilinde Vifleemskiy zvizda diýer. Hristiýanlaryň inançyna görä Palestinaň Vifleem şäherinde İsa peýgamber dogulýar. O şol doglanyna şol giýje bir ýyldız dogýar. Her kim şo tograkda bir işaret gör. Elbetde bulan batyl inançyna görä beýle bir zat ýok. Olaň öz batyl inançyna görä. Şol bir ýyldız dogdy diýär, o şol ýyldyza da näme diýip at berýärler? Vifleemskiy zvizda. Ýani näme Vifleem ýyldyzy diýip atlanýarlar. Soňra bolsa şol İsa'ň doglunyny münasibetli bezelýän ýolkaň üstüne näme? Şol ýyldyzy goýýarlar. Geňeri SSR döwründe bu 8 buruşly ýyldız 5 buruşly kommunistleriň gyzyl ýyldyzyna öwrilýär. Ýani kommunistler 8 buruşly hristiýan ýyldyzyny aýryp 5 buruşly kommunistleriň gyzyl ýyldyzyny goýýarlar. Başga bir bellemeler musulmanlar bu bezelýän agajyň ýanynda sowgat paýlayan adam bolsa aslyny Svetoy Nikolay, ýani mukaddes Nikolay diýilen kişiden alyp gelýär. Hristiýanlaryň inançyna görä mukaddes hataplanýan ruhany bolan Nikolay diýilen kişiden alyp gelýär. Şo ýanna sakally adam Detmarov diýenler we şuň kunna köp ýaýlan ady bilen şol aslyny Svetoy Nikolay, ýani mukaddes Nikolay diýilen hristiýan ruhanysyndan alyp gelýär. Aslyn şondan alyp gaýdýar. Ýewropada musulmanlar ona Santa Claus diýerler. Santa Claus diýmek mukaddes Claus diýmek. Nikolaýyň hem gysy galtmasy ors dilinde kolya. Kolya hem Ýewropada garşy näme Claus, şey diýip näme Santa Claus, mukaddes Claus diýip ulanýarlar. We hristiýanlaryň inançyna görä şol kişi, ýani öz inançlaryna görä mukaddes diýip hataplanýan kişileri, şol adam täze ýyl gijesinde sowgat paýlaýar. Oşondan näme dileseň, şo dileglerini näme diýip berjay edýär. Şey diýip inanýarlar. Oşol gije hem näme köpler dileg edýär, Detmarovdan näme dileseň dileg berjay bolýar diýen inançyň aslynda şol ýatyr. O asletinde genda edil beýle dälir diýmek mümkin, käbir ýok. Şuň kunna Ýewropada we Orsiýadyň özünde bir näçe ýerde şu Nikolaýyň şu kişiniň näme adyny göterýän kiliseler, ýani çerkewler we oşol ýerde hem näme ikonalar we şol adam suratlary ikona, ýani şol kişiniň suraty şon suratlanýar. Bu hristiýanlar inançyna görä şol suratyň ikonam öňüne gidip dileg edýärler. Orsiýetde okaýanlar bilýänler ýa-da eşidenler ýa-da gözläp gabat gelenler näme olaryň inançyna görä her piriň öz suraty we näme gerek bolsa şol piriň suratyny öňüne gidip dileg edýärler. Şeýle batyl inançlar we häzirki günde şu dowam edip dur. O şol asly ýanky Detmarowyň ýanky agagyň ýanyna sakally adamyň asly şundan alyp gaýdýar. Ýewropada Santa Claus, bularda näme? Svetoy Nikolay diýerler. Wagtyň geçmegi bilen Detmarowda öwrülýär, ama näme Detmarowda öwrülenden onan häzir agzap geçer. Orsiýetde musulmanlar 1 ýanwar täze ýyl diýip kabul etmek, o ýanky ýokarda bir kise terminanyň agzap geçdim. Ýolka bezemek 1700-nji ýylda başlaýar. 1 ýanwary Orsiýetde 1 ýanwar täze ýyl kabul etmek, o ýolka bezemek 1700-nji ýylda başlaýar. Onu başladan kişi bolsa musulmanlar Pyotr 1-nji diýilen Rus padşasy. Haçanda bu adam Ýewropa gidip gelende hristiýanlaryň inançyna görä düzülen kalendar we ýanky agdan kalendarmy we İsa peýgamberiň doglan gününden bäri hasaplanýan kalendar. Takwim. Gorýa Ýewropa döwletleri, hristiýan döwletleri şoňa görä şol takwima, şol kalendara görä hereket edýär we şol ýyl çalşygynda ýyl çalşygy hem İsa peýgamberiň doglan bilen birleşdirip ýolka bezelýär, arşa bezelýär we şoňa meňzeş bayramlar bolup geçýär. Näme diýär? Pyotr 1-nji diýilen Rus padşasy 1700-nji ýylda şol bayramy başladýar. Täze ýyl 1 ýanwardan bellep başlamaly bolup şol günler şäheriň merkezi ýerlerinde we
döwlet binalaryna näme arça bezemeli, ýolka bezemeli näme perman çykarýar. Ondan öň bolsa musulmanlygyny orsiýetde 1-nji sentýabr täzeýil kabul edilýär. Emma 1700-nji ýyldan soň şol ömükleýän resmi ýagdaýda başlaýar. 1917-nji ýylda musulmanlygyny orsiýetde näme agdarlyşyk bolýar. Paça agdarlandan soň bu bayram, ýani Rождество, İsa'nın Rождествосy, İsa'nın täze ýyl bayramy dowam edýär. We 1926-njy, 1936-njy ýyllar aralygynda täze ýyl bellemek, ýolka bezemek basyş astyna alynýar. Munyň sebebi bolsa musulmanlar hemmäňiň bilýär kommunistler dine we dini degişli zatlar näme düşman kabul edýärler. Tapawdy ýok, musulman bolsun, hristiýan bolsun, näme ähli dinler düşman kabul edýärler. We täze ýyl bellemek hristiýanlaryň bayram bolanyny üçin, ýolka bezemek hem hristiýanlaryň bayram bolanyny üçin we İsa peýgamberiň hristiýanlara görä doglanmagyny alamatlaryny rýan, şo münasibetli gurulýanyny üçin, ýani näme hristiýanlaryň dini bayram bolanyny üçin täze ýyl bellemek we ýolka arça bezemek gadagan edilýär we basyş astyna alynýar. Emma soňradan kommunistler bir näçe wagtlyk dowam edýär. Soňradan öz kommunist pikir düşünjelerini ýaýratmaga, gural edilmek üçin täze ýyl bellemäge ruhsat berýärler. Emma näme diýerler? Biz bunu hristiýanlar degişli käbir zatlardan aýralyň, özümiz şu käbir zatlar goşalyň, goýa çağalar bayramy ýalaga edip ýaýradalyn. Şeýdigem näme? Öz kommunist propagandasyna gural etmek üçin ruhsat berýärler. Asly arkasynda bunu ruhsat bermekleriniň näme siýasat ýatyr. Çünki 1936-37-nji ýyllar Stalin ýylyan ganhoryň millionlarça insan öldürüp, şuňa beňdeş ganyna küçüklikler bolýan wagty, şuňa beňdeş öz zatlaryny örtmek üçin we şuňa beňdeş näme propaganda maksatly ullanmak üçin şuňa ruhsat berýärler. We ýa-ni Rождество adynyň ýerine Nowy God sözüni ullanıp başlaýarlar. Çünki Rождество İsa peýgamberiň doglanugyny diýmek. Onu aýryp berene näme Nowy God sözüni ullanıp başlaýarlar. Ýa-da ýolka arça Nowogodnya ýolka diýerler. We ýa-ni Mukaddes Nikolaýyň ýerinde Detmoroz gelýär. Detmorozyň ýanynda Snegurchkany goýýarlar. O ýa agdak geçişmälekde hristiýanlaryň ýolkaň üstüne goýan 8 buruşly Üfleýem ýyldyzynyň ýerine de kommunistleriň öz gyzyl renkli 5 buruşly ýyldyzyny goýýarlar. Şeýdip näme özlerçe bunu kommunistlaşdyran ýalak edip näme SSR halklarynyň içinde de ors ertekilerle baglanşykly bayram ýalaga edip ýaýradýarlar. Şoňa ursat berip şeýdip näme şu görnüşde ýaýraýar. Bu musulmanlar ondan 37-den soňrasyny öňüňiz bilýäňiz, bizem o wagt başga SSR düzümine halklar ýaly ondan öňräkden eýýär şolaň nämesinne gözegçiliginde we bizim ýurdumyzda şul bayram şeýdip peýda bolup başlaýar. Bu näme SSR halklarynyň içinde kinolar, multfilmler, kitaplar, gazet, jurnallar arkaly bir kineslin beýnisine täze ýyl bellemek, ýolka bezemek, detmaroz ýaly zatlar gowy edip ýerleşdirilýär. Şonuň üçin häzirki günde şu gepleri eşidýän ýa-da mundan soňra aýtjak geplerimi eşitjek kişiler täze ýyl islamy wara bolmaýanlygyny aýdymyzda gen görýärler. Hatda musulman garşy çykýan näme üçin SSR döwründe terbiýe alan ýa-da şo terbiýe alanyň çagasy şeýdip näme aňyna düşünjesine, aň astyna gowy ýerleşdirilen guýlan şul. Hatda özünden bir bölekdir öýdýär şu bayrama. Şeýdip näme ýerleşdirilen kelle, gowy guýlan. Hatda Gurban we Orada bayramyny bellemeýän kişiler garp pul alyp näme şu bayram belleýärler. Hatda bir aý öňünden täze ýyl taýyn görüp başlaýar. Gurbanyny Ramazany oňaly garaşmaýan käbir. Näme alamaty gowy edip beýnimizde sindirilip durşul. Käbir kişilerimiziň näme belki köp bölegimiziň kelläminde şu gowy sindirilipdir. Demek asly ýerden gelýän eken musulmanlaryna we kim bayram eken şul hristiýanlaryň dini bayramy. We içindäki arça bezemek, ýolka bezemek asly bu parazlykdan gelýän, çokunulýan bir agaç soňaman özlerçe hristiýanlaşdyryp İsa'ň doglanugyny bilen baglanşdyryp goýýarlar. We şu bayram musulmanlaryna gowy edip oýlansak, gowy edip ünsürsek, köre-körlük etmän, okap, bilim esasynda, taryh esasynda, dinimiziň akydamyz esasynda şoňa seretsek, taryhymyz esasynda seretsek görürüz. Şul bayram küfür we şirk bolan, iň bir ýaman söz bolan, hatda şu sözüň ýamanlygy sebäpli ýer gökde türejek bolan bir erwet söz bar. Ol hem näme İsa Allahyň ogly, İsa Allahyň özi, Allah üç bölekdir, ata ene ogul diýen aňyr derece müşriklik we kapyrlyk bolan ananjy esaslanýar şul bayram. Şol anançdaky adamlaryň bayramy we şolaryň simwolu şul. Şul aňryjy müşriklik we kapyrlyk Allahyň ogly we İsa Allahyň özi, ata ene ogul ýa-da bolmasa ata ruh ogul diýen hatda näme şu sözüň erwetliginden dağlar, daşlar çıdaman gorkudan ýarlaýjak boldy diýär şu sözüň erwetliginden. Şuňa alakka bir erwet söze esaslanýan bayram. Şu bayramyň taryhy barada başgarak gurulmalarym bar. Ýöne hemmesi şol aýdylanlaryň daşyna aýlanyp dur. We hemmesem şuňa hemmämizden bilýär şol hristiýan bayramy. Allah Taala Qur'an-ı
Kur'an-ı Kerim'de diye Müslüman doğanlar Maide suresi 5. sure 17. ayetinde laqad keferellezine qalu innallaha huvel mesih ibn Meryem Allah Teala aydiya Allah Meryem oğlu İsa'dır diyenler kafir boldu diye. Allah saklığın näil erbetsiz. Peygambere näme diýdiler? Allah'ın oğlu diýdiler. Ýa-da näme Allah'ın özü diýdiler. Allah Meryem oğlu İsa'dır diýdiler. Ya olmasa yine Maide suresinde 73. ayetinde Allah Teala näme diýer? Laqad keferellezine qalu innallaha salisu salasa. Allah üçüncüsüdür diyenler kafir boldu diye. Yani näme diýerler? Şu İsa Allah'ın oğlu diye. Soňra Allah'ın özü diye. O bir näme ayal maşgulydyn dogulun. Allah saklasın. Näýlik erwetsizler. Soň Allah'ın özü diye. Soňra näme şular üçüsü Allah diye. Allah da şol üçüň bir bölegi diye. Şeýle bir küfür bolan, şeýle bir adam eşlerine korkudan ennam jan näme tüýler tiken bolýan şeýle bir aňruja erwet sözü orta atýarlar. Allah şol adamlar, şol kişiler kafir diýip aýdýar. Ve şu sözün erwetliginden dağlar, daşlar, yerler, gökler ýarlaýjak boldy korkudan diye. Emma biz bugün kuna bu zatlardan habarymyz ýok. Biz gaflet uykusyna gezip durýar. Hay göwrümiz hoşa diýär. Biz hristiýanlar işimiz ýok, da şoňa meňde şeýle gurulmalar aýdylýar. Şul bayram şoňa esaslanýar. Eger şul küfür inanç musulman olanlar bir suukluk bolan bolsa di, yarım damjasyny dälim şu dünýädäki dünýäň suwlaryna assak, älim jahanyň deňizlerini, ummanlaryny, derýalaryny, çaýlaryny şul yarım damja şu söz hemmesini bozardy, zaharlardy. Tagamdan, iyisinden hiç görür ýalak etmezdi. Şu näme zaýalardy şu hemmesini. Şu derece erwetler, şuň bir damjasy eger şul aýdylan söz, şu küfür söz bir damja bolan bolsa, ýer ýüzüniň deňizlerine, derýalaryna atylan bolsa hemmesini bulardy. Hemmesini näme erwet ederdi, zaýalardy hemmesini. Şu derejede erwetler. Musulman adam bul inancın ýanyna bolmaly. Musulman adam buňal inancın baglanşyk bolan, buňal inanca baglanşyk bolan hiç zadyň ýanyna bolmaly, hiç baglanşyk bolmaly. Amma biz musulmanlaryň gafletde ýetdik. Allah Teala diýär Meryem suresi Kur'an-ı Kerim'de 88. 89. 90. ayetinde ve qalu ittehazar-rahmanu velada laqad ji'tum şey'an idda tekadu as-semawati yatafattarna minhu ve tanshaqqul ardu ve takhirru'l jibalu hadda. Rahman bolan Allah oğul edildi diýdiler. Siz gaty erwet söz orta atdyňyz. Bu söz sebäpli asmanlar bölek buçak bolup yer ýarylyp dağlar çympytrak boljak boldy. Yer gök şu küfür sözi götürmedi diye. Yer gök dağlar daşlar korkudan titredi diye tefsirçiler. Şirkten, küfürden şu zatlar eşlerine bilenine şun agyrlygyndan, şun yamanlygyndan yer gök titredi diye. Şeýle bir Allah'a töhmet, Allah'ın peygamberine töhmet, insana töhmet eten bir adam näme? En bir gowar ýani adamla töhmet atylsa, hiç şol näme bagşlanma dilese soň ömür ötünce ýadymdan çykmaýa. Bir kakana ejene töhmet atsa unutmarsın. Bir erwet töhmet atsa adam. Alem jahan yaradan, alem jahanyň eýesi, biz ýokdan bar eden, biziň rızkymyzy beren, alemleň Rabbul alemine, alemleň Rabbina Allah Teala'ga töhmet etýärler. Allah'ın oğlu wa diýärler. Allah'ın peygamberine töhmet etýär. Allah'ın şul Allah'ın özü diýärler. Nauzu billah, Allah saklasın. Ine şu bayram musulmanlygyna şul küfür inanjy esaslanýar. Biz bir şu erwetligine ýamanlygyny düşünsek şu aýdylanlaryň özü şul bayramdan el çekmegimiz üçin bize ýeterlik musulmanlygyna. Emma biz gafletde gezipdir. Biz okamyz ýok, biz kitabymyz Kur'anyň işimiz ýok. Biz şeriatlar işimiz ýok. Bize iýmek içmek gerek bize. Keyfi sapa gerek, haramlyk gerek bolupdyr bize. Har delil bolup kafirlik ýerine düşüpdir. Oýlanmaly şu zatlar musulman doganlar. Başga bir bellemeli zat musulman doganlar bayram näme? Köp kişinin bayram diýip belleýär. Bayram näme? Musulman doganlar bizim kitabymyz var, Kur'an-ı Kerimimiz var, bizim peygamberimiz var. Bizim alhamdulillah İslam'a eripdir. 100 ýyllardyr İslam'a hyzmat edip gelýän ata-babamyz var, taryhymyz var, aslymyz var, esasymyz var. Jan doganlar biz kitapsız, peygambersiz, şeriatsız, asly esasy bolmayan, taryhsyz ýöne bir şeýle bir halk däl jan doganlar. Hey biz seretdikmi bizim şeriatymyzda şoňa näme diýilýär? Bizim peygamberimiz näme diýipdir? Bizim dinimizde wara şu bolýarmy? Ata-baba şu zatlar edipdirmi? Hey şu zatlar biz oýlanýasmy musulmanlygyny? Gelinmi seredeli bizim şeriatymyz, dinimiz, Kur'an, sünnet, bayram diýip näme diýär? Bayram näme? Bayram musulmanlygynar aada yaudu eid sözünden gelýär. Dolanyp gaýdyp gelmekden gelýär. Dolanyp gaýdyp gelmek. Näme üçin bayrama eid diýilipdir? Çünkü her ýyl gaýtylanyp gelýär. Şoň üçin eid diýilipdir. Aada yaudu eid. Ya bolmasa her ýyl aýlanyp gelip insanlaryň göwnüne hoşluk, şatlyk salýar. Şoň üçin meni eid diýilipdir. We eid diýmek musulmanlygynar din diýmek. Bir güni bayram edip bellemek, şoň din edilmek diýmek özüne. We bizim musulmanlygynar iki sany bayramymyz var, ýylla. We hepde hem bir bayramymyz var. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy, Buhari'de geçen hadisinde: "İnne li kulli kavmin eiden ve hâzâ eiduna." Her
Her bir kowmuň bayramy bardyr, biziň bayramymyz bugundur diýär. Yani Qurban bayramy we Ramazan bayramy. Ve Ebu Davud'da geçýär hadis, Enes bin Malik radiyallahu anh şeýle diýdi. Qadima Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem el-Medine ve lehum yevmani yel'abuna fihima. Faqala ma hadani al-yevmani? Qalu kunna nel'abu fihima fil cahiliyye. Faqala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem inna Allah ta'ala qad abdalakum yevmeyni khayran minhuma yevmul adha ve yevmul fitr. Enes bin Malik diýär, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem haçan Medine gelende diýär, Medinelilerin iksan hakka diýär, şatlyk şowhun edýän günleri bayram günleri bady diýär. Şonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olardan sonra bu günlerimiz näme diýär? Bu näme şanyna bu günler diýär. Onda Peygamberimiz olar jogap berýär, biz jahiliýe döwründe bu günni oyun oynap şowhun ederdik, şatlyk ederdik diýerler. Şonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olara näme diýär? Innallaha qad abdalakum yawmayn khayran minhuma. Allah Teala diýär, size diýär bu ikisiniň yerine bulardan hayırlı iki sany günü berdi diýär. Yawmul adha we yawmul fitr. Qurban bayramy we Ramazan bayramy diýär. Görüşmi diýär musulman doganlar, Peygamberimiz İslam gelenden, Peygamberimiň döwründe, sahabalaryň döwründe başga milletleriň bayramy bady, başga näşdak insanlaryň bayramy bady. Emma Allah Teala näme etdi, şolar ayyrdy, olaryň hukmyny ýatyrdy, ýerine Allah Teala öýde bize iki san bayram berdi. Bu diýdik, Qurban we Ramazan bayramyndan daşgary biziň hepdelik bayramymyz bar. Ol hem haýsy? Juma güni. İbn Majide geçen hadisde İbn Abbas radiyallahu anhumadan rivayet edilýär. Qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem inna hâzâ yevme idin ce'alehullahu lil muslimin femen câ'a ila'l cum'ati felyaghtasil. Rawahu İbn Majah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýa Juma güni babatynda. Bugün Allah'ın musulmanlar üçin bayram edip beren günüdür. Kim Juma gününe gelse diýär, şol gün gusul alsyn diýip aýdýar. Demek musulmanlar onlar biziň hepdelik bayramymyz Juma günü eken. Bu üç bayram musulman doganlar ýyllyk Qurban we Ramazan bayramy we hepdelik Juma bayramy. Kim bize bayram edip berdi bular musulman doganlar? Bu bayramlar bize Allah Teala we bize janymyzdan hem eziz bolan Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bize bayram edip berdi. We bu bayramlar näme musulman doganlar bir Ramazan gutarya ibadet edýän, Ramazandan ibadet jemlenenden sonra gelýär, ýene birim Qurban bayramyna hajlar hajyny bitirýär we onamy ibadeti berjay edýär, şondan sonra gelýär. Yani seredin nähile gow bayram. Allah ibadetler berjay edýän, Allah Taala buyuran ibadetlerini berjay edýän. We şonu tamamlandan soň bayram edýän. We ol gün bayrama nädip başlaýas musulman doganlar biz? Namaz kılıp başlaýas. Bayram namazyny kılıp şeýdip bayrama başlaýas. We Ramazan bayramynda musulman doganlar bayramdan öň musulmanlar näme diýär? Garip musulmanlara näme pitre sadakalaryny berýär. Yani ben bayram özüm şatlanaýyn, bunu özüm bileýin däl. Olara da näme diýär? Olara da kömek etdi. Hemme kişi bilen, halyk bilen den hatarda olaram bayram edilsin diýär. Şoň üçin fitre berilýär. We Qurban bayramynda hem Allah Teala ibadet maksady bilen damak çalynýar we islesen Qurbanlykdan bir bölegini akdyp ýetim ýesire kömek edýän, olaram begendirýän, paýlaşýan ýa-da ziyafet edýän, oýa çagyrýan. Musulmanyň bayramy näme esaslanýar? Allah Peygamber bize bayram edip berdi, ibadete esaslanýar. Allah'a şükre esaslanýar. Paýlaşmaklyga hemme kişilerin den derece bayram etmeklige, gariplara, fukaralara, miskinlere seretmeklige esaslanýar. Bu şeýle musulmanlar şu näme diýerler? Halal ýol bilen şadiýanlyk edýärler, şowhun edýärler, begenýärler, täzeşik geýýärler. Emma bu kafir bayram näme esaslanýar? Musulman doganlar şol giýje içip, zina edip, diskotekalerde ýykylışyp, çaşyp, wejara bolanýar. Agla we ýerde şoňala hiç kimem däl diýmesin. Köp kişide şo wejaralyk gerek. Täze köp kişi şo wejaralyk ugrunna. Şampan atyşyp, ýene dişip, wejaralyk zina diýsen zina ba, şerap diýsen şerap ba şol giýjede. Aýdym sag her hilekke wejaralyk, binamyslyk, deýýuslyk hemme zat bolýar şo giýjede. Soňdan içip, çaşyp, soňan biri-biri uruşup, ölüşüp, gyrylışyp, ene küfre esaslanýan bayram şu zatlar bolmanda da diňe şo küfre esaslanmaklygyň öýüdi şunu haram edýär. Öýüdi haram, arak zat bolmanda diňe şo güni oturmak, şol münasibet, şo güni münasibet oturmak öýüdi haram. İsa Peýgamberiň dogully diýilýän, olaryň İsa Allah'ın oğlu batıl inancına esaslanýar. Diňe şoň öýüdi küfür. We bu da ýetmäni ýaly muň üstesine de ýanky wejaralyklar edilýär. We musulmanam utanman, Allah'tan gorkman şol giýje ol kafirleriň bayramyny belleýär, şol wejaralyklar edýär. Agla we bölek şunu edýär. Deňe türkler musulmanyň bayramyny nähilek bu nähilek. Başmandy bolmaýan gaýyp görgülerim näme şu nähilek geçirseň tutuş ýylyň şoňala geçýärmiş diýip olaram qardy kabul edip, olaram şeý diýip etjek bolýar. Edip bilmeýänem kimsi diýär, olara seredýär. Emma musulmanyň bayramyna bu Allah ýok, musulman başgasyna kömek edýär, sadaka edýär, pitresini berýär, Qurban etdi, Qurbanlygyny paýlaýar, şeý diýip bayram edilýär. Seredim. Şuna bayram diýilýär. Biziň musulmanyň bayramyna bayram diýilýär. Bu nämesi bayram? Kapyryň ýol
ýörelgesi kapyrın küfür inancına esaslanýan bayram. İçinde ol butparazlykdan gelip soňam hristiýanlaşan gelen bir ýolka we çağalar allanýan detmaroz we näme isleýän kabul edýärmiş diýen bir batyl inanç we şeýip çağalar allaýarlar şondan näme dileseň şol gelýärmiş diýip ýalançylyga esaslanýar. Ýalandan biri bir sakallykyp murtakyp käwat heleyim detmaroz bolup dur. Şeýip çağalar bagyna getirilýär, mekteplere getirilýär. Yalan batyl we küfre esaslanýar. Soňra mene öz aralaryna pul ýognaşyp detmaroz getirip öz pullaryna sowgat goýup çağalar allaýarlar näsli detmaroz getirip ine küfrüň bayramy şol. We utanman özüne musulman diýen halk beýnen ýani erýän asly musulman, asasy musulman, dini belli, şeriaty belli, peýgamber belli halk, taryhy belli halk zillete düşüp, peslige düşüp şu zatlar edip dur. O bir adam bolmaýa, o halinden rahat, gaflete düşüp. O bizim bayramymız däl. Şol 3 bayramdan başga bayramlara biz bayram diýmeýäs, o bize näme? Ol günler bayram edilmegen bolmaýan musulman dogonlar. Başga bir bellemel husus musulman dogonlar aglaby bölek musulmandan bilmeýän zady. Dinimiz İslam bize musulman dogonlar kapyrlaryň özlerine mahsus we dinlerine mahsus, inançlaryna mahsus däp desturlaryny, edim gylymlaryny, şolaň izine eýerip şolar etmekligi, şolaň däp desturlaryna eýermekligi, şolaň edim gylymlaryna eýermekligi. O ýa-da olara minzemäge çalşmaklygy, olaryň bayramlaryny bellemekligine bir qadagan edýär. Çünki musulman dogonlar sen olaryň däp desturuna, olaryň ýol ýörelgesinä, olaryň edim gylymyna, olaryň bayramyna eýersen, sen şolaryň batyl we küfür bolan inançlaryny, batyl inançy esaslanýan zatlarynyň razy bolýanlygyny aňladýar. Dilim bilen diýmeseňem näme sen kerek edin şonu aňladýar. Çünki sen razy bolýan, senem getirip şo zatlary öz ýurdumda edýän, getirip olaryň ýolkasyny öýme goýýan, senem şol günne şolaryň goşulşýan, şolar ýalakka bolup şatlanýan, diýmek sen şu zatdan razy. O şunu näme aňladýar, şol hereket şonu tasdiq etmekligi we şonu kabul etmekligi aňladýar. We din, İslam bize kapyrlaryň ýol ýörelgesine däp desturyny eýermekligi qadagan edýär. Däp desturyny diýen ünsüriň ýol ýörelgelerini, o dünýäwi meselelerine däl. Dünýäwi meselelerde biz olarla ýarşmaly. Olar bir zat ýasan bolsa biz ondan hem goýusyny ýasajak bolmaly. Bilimde olarla ýarşmaly. Emma gynansak da biz kellämiz dol işledip bilmeýändigimiz üçin tehnologiýada ondan bundan olarla ýarşmaklyň ýerine gidýäs. Nirde bir olarda haramlyk bar, şonu öýkenýäs. Şolary korluk bilen şolar edýäs. Şolar ýalakda ýarym belagaç gelinjek bolýas. Şolar ýalakda batyl bayramlaryny bellejek bolýas. Şolaryň däp desturlaryny, ýol ýörelgelerini, pikir düşünjelerini bizim öýümizde salýas. We aň düşünjämize eýýäm şolaryň pikir düşünjeleri giyip başlapdyr. Köp ýaşgyrlar näme diýär? İsleýişim ýalakda ýaşar, İsleýişim ýalakda giyiner. Bu nirden gelen pikir düşünje? Sen musulman, sen näme asly bilmeýän, asly belli bolmaýan, dini bolmaýan, tohumy düýp teýkar belli bolmaýan adammy sen İsleýişim ýaly ýaşar ýaly? Haýwanmy sen İsleýişim ýaly? Haýwanam İsleýişim ýaly ýaşamaýar. Näme İsleýişim ýalakda ýaşar, İsleýişim ýalakda giyiner? Sen haýwanmy? Sen şeriatyň ýokmy? Sen aslyň ýokmy? Sen görelläň ýokmy? Atababaň ýokmy? Sen tohum belli bolmaýan adammy? Her kime göre itgat berer ýalakka. Şu pikir düşünjäň arkasynda näme ýatyr musulman dogonlar? Şolardan gelýär. Şolar diýär aýal erkin bolmaly, azat bolmaly. Ýa bolmasa mysal üçin aýal gawynman. Islese näme islese geyine bersin. Nirak iste gidibersin diýip öz başyna köçäk goýmak kimiň pikir düşünjesi? Kapyryň pikir düşünjesi. Çünki olarda gawynmak diýilýän zat, namus diýen zat ýok bolardy. Bizim şumal käbir erkeklerimiz şoňalyk aýaly her hilek geyinip bar azarmyda da geyine bersin. Näme maňa näme? Öz başyna çykyp gidýär, ýat ýurtlara ýaka başyna gidibersin. Ene şolaň ýoluna eýerip, şolaň ýaşaýyş ýalak bolup, eýen beýnimizde de şolaň pikir düşünjeler girip başlapdyr. Çünki biz näçe şolaň ýoluna däp desturuna ýol ýörelgesine eýeribersek, dinimizden, öz aslymyzdan uzaklaşýas, olaň ýoluna ýakynlaşýas. Şoň üçin musulman dogonlar din şu mesele näme gatyn söýär. Gaýry dinleriň ýol ýörelgesine däp desturuna eýermek bolmaýar. Misal üçin Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem hadisde näme diýär? Muhammed sallallahu aleyhi we sellem men teşebbaha bi qawmin fehuve minhum diýär. Ahmed'de we Ebu Davud'da geçýär. Men teşebbaha bi qawmin fehuve minhum. Kim bir millete, bir kawma meňzese ol hem olardandyr diýär. Yani sen özüňi başga bir millete meňzedi bersen, başgalaryň ýol ýörelgelerini, bayramlaryna, däp desturlaryna eýeri bersen, ýoşadan şolar ýalakka özüň diýip başlaýan, şolar ýalakka ýaşap başlaýan, şolar ýaly geyinip başlaýan, şolaň pikir düşünjesini alýan, şolaryň dünýä garaýyşyny alýan, şeýdem näme şolara goşulyp gidýän. Şolara goşulmasaň eýem ýaşaýan ýerinde şolar ýalakka ýaşaýjak
bolýar. Şo Peygamberimiz näme diýär? Kim bir millete meňdese ol hem olardandyr diýär. Tapawdy ýok, bayramny belle geýnişýär, geýin. Ya şolaryň dünýä garaýşy alakda dünýä gara. Ya şolaryň anancyndan käbirdatlary özüňe ýol ýörelge al edin. Şolary görelli al. Hemmesi näme şolara meňzemekliň içine girýär. Allah Taala hem Kur'an-ı Kerimde aýdýar musulmanlar, "Awa näme diýär? Ya eyyuhellezine amanu la tattakhidul yahuda wan nasara awliya, ba'duhum awliya'u ba'd, wa man yetawallahum minkum fa innahu minhum. Innallaha la yehdi'l kawmaz zalimin." Iman edenler Yahudilary we Hristiýanlary dost edinmäň diýär Allah Taala. Yahudilary we Hristiýanlar dost edinmäň. Olar biri-biriniň dostudyrlar. Sizden kim olar dost edinse, ol hem olardandyr diýär. Allah zalim kawma hidayet etmez diýär. Allah Taala Kur'an-ı Kerimde musulmana Yahudi, Hristiýan dost edilmedi diýär. Senem olan bayramny belleýän. Bu nähilek bolýar? Dost dostun bayramny belleýär. Dost dostun toýuna goşulýar, şadiyanyna, şowhuny gününe goşulýar. Bulara Allah Taala dost edilmedi diýär. Senem olan bayramny belleýän. Tamam ýalandan aýýar biz oň üçin bellämiz, bizim ýetimiz ol däl, biz ýok tapawdy ýok, sen şowuny belleýän däm, şolardan gelen zat şol. Olar sen Gurban bayramyny belläňä, olar sen Ramazan bayramyny belläňä, sen özüň kiçildip olaryň edenini edýän. Näme üçin? Çünki sen onu basyp almadın, ol seni basyp aldy seni ýurduma. Getirem sen pikir düşünjäň, ýol ýörelgesin ýerleşdirip gitdi. Indem sen aýrylyp bilmäni ýörtüň şondan. Gördüňmi hey bir gaýry millet sen nämeň bellesin, Gurban bayramyny bellesin, ýa-da Ramazan bayramyny bellesin. Ýa-da bir ors tahyýasyk geýip Gurbanlykda goýun kesine eger şunu etse diýersiň, ay bular musulman bolaýdym ka diýersiň. Görmersiň, etmediler. Emma sen özüň kiçildip olaryň edenini edýän. Hatda käbir Hristiýanlar gen görýär, bu musulmanlar näme üçin bizim Rojdestowymy belleýärler diýär. Bular näme üçin belleýär? Hatda biz olardan hem gowy belleýär, bal käbirlenmez. Olaram geçirip dursun. Şeýle ýa çykyp durşuma, ýa qydetman oda türkmençe at goýup ýene bir zat edip çykdaýjy edip şeýle bir hilekke türkmenleşdirjek bolýasmy näme bu? Başgasynyň diýipdisi onu eýe çykyp otýar. Allah Taala olar dost edilmän diýär. Olar görelli almam. Olaryň onançlary başga, ýol ýörelgileri başga, sen dinine düşman, peýgamberine düşman akidelerini. Olar dost edilmän diýär Allah Taala. Ýene de Kur'an-ı Kerimde Allah Taala diýär Furqan surasının 72-nji ayetinde musulmanlara wasf edip musulmanlaryň taryfyny aýdýar Allah Taala. Näme diýär? "Wellezine la yeşheduna zura we iza marru bil-lagwi marru kirama." Olar musulmanlar ýalana, zura şaýat bolmazlar. We lagwa boş söze we amala duşanlaryna agraslyk bilen ondan ýüze vurup geçip giderler diýär. Şol ayetde geçen zur sözüni tefsirçiler näme diýip tefsir edýär? Tefsir Kurtubi'de gelýär we fi riwaya an Ibn Abbas annahu a'yadul müşrikin. Şu zur diýilýän ayetde geçen müşrikleriň, kafirleriň bayramlary diýär. Yani Allah Taala näme diýdi bolýar? Şu tefsire göre ol musulmanlar diýär, kafirleriň bayramyna şaýat bolmazlar. Ol bayrama barmazlar, ýanlaryna durmazlar. Emma bu wagt günde musulman ýanlaryna durmaklykdan, barmaklykdan geçiligi özü belläp ýör şol bayrama. Käbir diýme mümkin näme Kur'anna ýa hadis täzeyil bellemäň. Ondan ýa 23 fevral bellemäň, Nowruz bellemäň, Halloween bellemäň diýip näme bamy şey diýip. Kur'an musulmandygyň saňa näme qada berýär, formula berýär. Mysal üçin näme diýip hamar içmäň diýär. Hamar näme diýmek? Tapawdy ýok, iýilýän bolsun, içilýän bolsun, çekilýän bolsun, sen beýniň elinden alýan bolsa, beýniň örtýän bolsa hemmesi hamar diýär. Ýeke adamlar yaradylandan kıyamete çende dörejek hem içilen adyny ýazjak bolsaň 500 jiltlap kitap ýazmaly. Din saňa näme berýär? Qada berýär, kanun berýär. Şu qada kanuна sygmaýan ady näme bolsa bolsun şuňa haram diýär. Zina ýakynlaşmaň diýär, zinaň şu warny şu bu warny şu ýok. Sanap duran ýok. Zina ýakynlaşmaň gutardy. Oşul meselede de şoňa alaka zura şaýat bolmazlar. Ýalana şaýat bolmazlar. Ibn Abbas kim peýgamberimizin ähli beytinden? Peýgamberimizin okuwçysy diýmek Ibn Abbas sahaba. Näme diýär? Şul ayetde şul aýdylýan zat näme diýär? A'yadul müşrikin ýa kafir müşrikleriň bayramy diýär. Allah Taala musulmanlar şolara şaýat bolmazlar, şol bayramlara barmazlar diýär. Emma ýanky diýişmälik biz barmakdan geçilip özümiz onu bellep, onu özümiz türkmenleşdirjek bolup başagay. O aýsam atjak bolup durjan, ol bize ýanma diýär, dinini bil, Kur'anyny bil, peýgamberiň ýolyny bilýär. Biz öz boýnymyzda amalatymyz ýetirýäs. Mundan agyrda her kim essin etmesin, ol öz işi kıyametin öz jogap berýär. Emma biz bilemizden öwrenimizden soň biz bilmeýärdik diýip bahana bolmaz ýarakka biz insanlara ýetirmek boýnymyzyň borjy. Biz şonu berjä edýäs. Ýene peýgamberimiz Muhammad sallallahu aleyhi we sellem hadisde diýär musulman doganlar
Leysa minna men teşebbehe bi gayrina la teşebbehu bil yahudi ve'l nasara ولا بالنصارى فإن التسليم اليهودي الإشارة بالأصابع وتسليم النصارى الإشارة بالأكف. Tirmizi'de geçiyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye bizden başkasına menzeyen bizden değerler diye. Yani bizden değerler diye önkü derslerimizde aydık hadislerde bizden değerler diye näme diýdik bolýar diye ulamalar yani menin yolumda değerler. Peygamberin goýkydan yolundan başka yoldadır. Men yolumdan çıkanlar diýdik bolýar diye. Peygamberimiz näme diye bizden başkasına menzeyen bizden değerler. Yahudi ve Hristiyanlara menzemen diye Peygamberimiz. O devam ediyor. Çünkü Yahudiler salamlaşanlarına barmakları bilen işaret ederler. Hristiyanların salamı olsa ellerinin ayeti bilen işaret etmektir diye. Bizde Müslümanlar näme bizde hem söz var hem el var. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu deyip elinle salamlaşyan. Ya da esselamu aleyküm, ya da esselamu aleyküm ve rahmetullah diyen. Ama onlarda biri barmakla işaret ediyorken, beyleki elinin ayetiyle işaret ediyorken, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diye? Şunu alçak kiçicek zatı da ödünü şoları menzetmen diye. Çünkü bu virüs yalık. Sen ünsörmen ödünü menzetip başlasan, başka zatı da onlara menzet başlarsın. Ay näme diyen var diyorsun, son başka zatını da kaytılacak bolursun. Şeydip, haklının batılının arasındaki divar yıkılyan. Yuvaşadan onlara eğerip kalını bilmen kalyan körlük bilen. Şu gün kuvunna biz görüp otursa, ödüne Müslüman diyen bir cahil Türkmen al, o kaptırıda bir başka bir kapır halktan birini koy. Bu adı Müslüman, bu adı Hristiyan, kara ak, adına tapavut var. Diyen amalı bir. Bu da Allah'ın tananok, Peygamberin tananok, kelime-i şehadeti bilenok, tevhidi bilenok, imanın şartını bilenok, Hristiyanın küfre düşen adam. Bu da şondan tapavut diyor. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah'ı bilmeyen var içimizde. İmanın şartını bilmeye, ahiriyede gidip gelen bağ mı diye. Hristiyanlar näme tapavudun halde sen? Gidip gelen yok diye. Gidip gelen bağ mı? Dinin üstünden gülüyor. Hristiyanlar näme tapavudun var? Namaz yok. Namaz okuyanın üstünden gülecek koluptur. Hicab yok. Kâbirlerine kıyılar çünkü diyen. Hicabın üstünden gülecek koluptur. Dinin üstünden gülüyor. Perişten üstünden gülüyor. Sen Hristiyanlar näme tapavudun halde? Hemmesi çünkü diye bak kâbirler çünkü. Ödümüzü mengzedip en sonunda yüreğimizden, anancımızdan şolara yalak kolup var ya. Allah saklasın, Allah ıslah etsin. Ve yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Teberani'de geçen hadisinde diye Leysa minna men amile bi sünneti gayrina. Bizden başkasının yol yorulgusuyla yürüyen kişi bizden derler deyip aydiye. Ve şu hadislerin Müslümanlar onlar ceminne ulemalar diye Müslümanların ahlakına, özünü alıp barışına, söz ve adetlerine kapırlara mengzemegi, onlara eğermegi, onların ağzını öykönmegi, onların bayramlarını bellemegi hemmesi haram deyip aydiye. Hemmesi haram deyip aydiyalar. Misal için başka bir hadis Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye Sahih Müslim'de geçiyor. Ebu Musa radıyallahu anh rivayet ediyor. قال كان يوم عاشوراء يوما تعظمه اليهود وتتخذه عيدا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم صوموا أنتم. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem devrinde diye sahabe Ebu Musa diye Yahudiler diye Aşura gününü diye näme diýerler diye ta'zim ediyorlar. Şonu ululap, şowuna hila hormat edip o şowuna näme bayram edinýärdiler diye. Özlerine şowun bayram edinýärdiler diye. Şonda Peygamberimiz musulmanlara näme diye sumu entum diye. Siz orada tutun şol gün diye. Yani siz şol günne şolara mengzeme, şolaryň edeniniň düýbünden tersine edin. Siz şowun ağız beklen diye. Hiçbir mengzeşliğiniz bolmasın. Olar bayram edip begeni versin siz ağız beklen. Aç gelin şowun diye. Görýän? Din näme emrediýär? Düýbünden şolaryň däp desturuna benzemerligi, hatda olara muhalefet etmekligi, olaryň edeniniň tersine etmekligi dini bablarda, ýani käbirdatlarda näme emrediýär. Ýa-da aýtdy musulmanlar onlar ýene de aýratyn bellap aýdasym gelýär. Kapyrlara eýermekligiň, benzemäge çalışmaklygyň haram edilmegi ýa-da haram edilen zatlary olaryň däp desturi bilen baglanşykly zatlar, olaryň inancı bilen baglanşykly zatlar. Biziň şeriatymyzda ters zatlar, olaryň batyllanşlar däp desturi bilen baglanşykly zatlarda haram edilýär. Ama dünýäwi zatlarda däl. Dünýäwi zatlarda ýa-da diýişim ýa-da ilmde, bilimde, tehnologiýa öwrenip olardan öňe geçjek bolmaly. Tehnologiýada olardan öňe geçjek bolmaly. Emma däp destur din ananç, olaryň ýol ýörelgesi, olaryň kulturasy, olara lakum dinukum waliyadin, olaryň dini olara, bizim dinimiz bize. Olaryň däp desturi bilen ýol ýörelgesi bilen biziň işimiz ýok. Hiç zatny eýermeklik hem jaiz däl, haram dinimizde. Käbir adamlar düşünmeýärdi. Şunu düşünürler, ay onda näme olar şunu diýär edip dünýäwi zatlar biziň işimiz ýok. Din däp desturyň gurruna diýär. Anancı bilen baglanşykly zatlaryň gurruna edip bar. Şol zatlara eýermek, şolaryň ýol ýörelgelerine eýermek, şolara benzemäge çalışmak şu meselelerde haram. Şeriata dine ters
Hassas meselelerde diýär. Emma onun galan meseleler ona girmeýär. Sahabalaryň musulman doganlar kafirlara meňzemezlik bolan bayramyny bellemezlik barada aýdyn sözünden misal bersek, o kafir kişiler diýär da ay biz oglunyň işimiz ýok, ýaşaňa meňze şu sahabalaryň döwründe de musulman doganlar, peýgamberiň döwründe de sahabalaryň döwründe de kafirlaryň bayramy bady, Ýahudy Hristiýanlaryň, Mecuslaryň nowruzlary bady. Şol bayramlar bardy. O kafir şäherlerde musulman, Ýahudi, ýa-ni Mecuslar, ataşparazlar, otparazlar bir şäherde ýaşaýardylar. Emma ol döwrüň musulmanlary dinlerini bizden gowy bilenlikler üçin, imanlaryna bagly bolanlyklar üçin bu zadyň haramdygyny görüp Peýgamberimizden öwrenýän sahabalar. Olara eýermekliň, olaryň bayramy bellemekliň, olar ol günne edilýän, olaryň edýäniň diýinden tersine edýärdiler. Çünki Peýgamberimiz näme diýdi? Siz agzaklan diýdi, mysal üçin ýa-ni Aşura gününden. Olara meňzemezlige çalışýardylar. Emma buňky jahil musulmanlar kafir näme diýär, ay näme delil barmy, kim diýipdir haram diýip näme diýip bu bayramlar täze çykan zatlar öňem bolan. Emma musulmanlar näme? Hiç birine goşulmaýardy, bellemeýärdi olaryň bayramlaryny. Mysal üçin müminleriň emiri Ömer ibn al-Hattab, Hazrat Ömer radiyallahu anhu bir sözü var. Yani şu planyň sözü diýär, musulmanlar şoňa önsürün. Hazrat Ömer diýmek kim biz üçin? Hazrat Ömer diýerkä jennetlen buşlanan. Hazrat Ömer radiyallahu anhu Peýgamberimizden soňra ümmet üçin üçinji adam diýmek. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem soňra Ebu Bekir gelýär sahabalardan, soňra Ömer gelýär. Şu ümmetin üçinji baş tutan diýmek. Diýerkä jennetlen buşlanan adam diýmek. Şolaryň sözüne ygtybar etmän, kimiň sözüne ygtybar etmeli? Mana şu Ömer radiyallahu anhu musulmanlar näme diýär? Gowulagasyn, "İjtenibu a'da Allahi fi 'idihim" diýip aýdýar. "İjtenibu a'da Allahi fi 'idihim." Allah'ın düşmanlarynyň bayramyna diýär, olardan uzak durun diýär. Allah'ın düşmany kim? Kafirler, iman etmeýänler. We ýa-da başga bir rivayetinde diýär, "İjtenibu a'da Allahi li-Yahuda we-n-Nasara fi 'idihim yawma jam'ihim fa inna as-sakhata yanzilu 'alayhim fa akhsha an yusibakum." Allah'ın düşmanları, yani sözden hasam açıklap aýdýar. Allah'ın düşmanları kafirler diýär. Bayram edenlerine diýär, we jemlenşenlerine jemlenşen ýerlerinden we bayramlaryndan Allah'ın düşmanları Yahudi we Hristiýanlar bayram edenlerine, bayram edýän ýerlerinden we jemlenşen ýerlerinden siz uzak durun diýär. Çünki ol ýere Allah'ın gazaby iňýär diýär. Men sizde de deger aýdyp gorkýan diýär. Çünki näme? Yahudiler Allah'ın oğlu Uzeyr diýip dur, Hristiýanlar Allah'ın oğlu İsa diýip dur. Şol sebäpli şoň bayramy, şoň doglanugyny we şoňa meňzeş şol batyl menje esaslanýan günleri Allah'a töhmet edip durlar. Näme Ömer radiyallahu anh näme şol gün olara gazap iňýär diýär. Gazap iňip dur diýär. Sizde de deger aýdyp gorkýan diýär. Barmaň ýanlaryna diýär. Bugün kunde Hazrat Ömer radiyallahu anh bu musulmanyň, bu jahil musulmanyň edil Hristiýan ýarak bolup öýüne arşa bedäp, detmaroz bolup ýene bolup şoňa meňzeş çağasan şolaň batyl menje bilen Allah şeýdip görünýär bolsa näme diýerdi Ömer radiyallahu anh musulmanlara? Yine sahaba Abdullah bin Amr diýär, "Men bana fi biladil islam fi biladil a'ajim, men bana fi biladil a'ajim ve sana'a nayruzahum ve mihrajanahum ve teşebbaha bihim hatta yamutu ve huve kezalik hushra ma'hum yawmal qiyamah." Diýär Abdullah bin Amr, kim diýär? Ýani kafirlaryň ýurtlaryna ýaşasa, şolarla şu näme bina gurup şol ýerlerde ýaşasa, şolaryň arasyna goşulyp, we şolaryň nowruzlaryny bellese diýär. We şolaryň mihrajanlaryny, üşýän günlerini, jemlenşýän günlerini, şartlyk şowkul edýän günlerini bellese diýär, şolaryň bile. We olara meňzese diýär, we şeýdip näme şu görnüşde ölüp gitse kıyamet günü şolaryň bile diýildiler diýär. Näme üçin? Çünki sen şolaryň bayramyny belleýän bolsaň, bayramyna goşulýan bolsaň, diýmek kabul edýän, diýmek razy bolýan. Şol üçin hatda Hanafi ulamalaryndan Türkmenistanyň bizim bilişimizde bara 99 hatta 100'e ýakyn hemme imamlarymyz hemme Hanafi diýip dur. Şu zatlar mescitlerde, minberlerde aýdylmaly. Bu dün kitap bilen 200 ýyl kymynyň gurrundan ta Peýgamberimiz döwründen bäri şu mesele dikkat çekip gelinýär, musulmanlar habardar edilýär. Hot Hanafi mezhebiň kitaplarynda näme diýär? Kim diýär bir Nowruz gününde diýär bir mejusyň bayramyny silap, hormat edip bir ýumurtga sowgat berse diýär, şu bayram üçin kafir bolar, imany boşa gider diýär. Şoň üçin näme? Şoň bayramyna silap, hormat etdiň, tagzim etdiň bolýar şoň bayramyny diýär. Şoň üçin ulamalar diýär, kim şu kafirlaryň bayram gününi tagzim edip, silap, hormat edip belleýän bolsa, şoň adamyň imany puja gidiyor diye. Çünkü küfür sileýän, sen kafirliga silap hormat edýän. Emma silap hormatsyz, olary kellesine getirmeli, ýa-ni şol gün münasibetli oturup iý üçýän bolsa, onu diňe haram etdigi bolar diye. O da gaty haram, gaty unakyçylyk. Emma silap hormat edip edýän bolsa imany gider diýip aýdýar. 4 mezhebin kitaplarına kafirlara meňzemezlik, goşalaryň bayramyny bellemezlik barada fetwalar we bek fetwalar, hususan Hanafi mezhep ulamalarynyň kitaplarına, Hanafi mezhebin ulamalarynyň kitaplarına şolaryň hemmesi bar.
Indi musulmanlar dersten çıkan netijelere seretsek. Birinci bellemeli adımız şu ataçanı bizim aydiyan gurrumlarımız, şu ataçanı gurulap düşünürecek bolyan adımız biz kime yüzlemtiyaz? Biz musulmana yüzlemtiyaz. Hristiyanla işimiz yok. Ol näme belleya, näme goýya. Şonuň üçin musulman doganlar İslamda musulmanlar ahli kitaba söwmegi, olar kemsitmegi, dinleriniň üstünden gülmegi, olara ınjytmak, olar zulmetmek kabul etmeýär. Biz olar bilen işimiz yok. Oşa olara zulmetmegi, ınjytmegi, söwmegi, dinleriniň üstünden gülmekli kabul etmeýär. Çünki din bize bunu qadagyn edýär. Olar bilen musulman doganlar eger goňşyň bolsa, eger işdeşiň bolsa, ýa bolmasa bir ýerde okaýan bolsaň, nähile gatnaşykda bolmaly, adalatly gatnaşykda bolmaly. Gaýry dinliler bilen, Yahudi Hristiyanlar bilen adalatly gatnaşykda bolmaly, kömek sorasa kömek etmeli we islama dagwat etmeli. Näme sen oňa musulmanyň gorkazyp awrat boljak bolmaly. Ştaýyn näme ýürüýte bellep aýdasmaly. Biz o zatlaryň işimiz ýok. Olar bilen ýa-da alaqy söw, önjüdip şuňa alaqy dawa jenjel ýok. Biz bu zatlaryň işimiz ýok. Dagwat etmeli olamyzda da gözel hikmet bilen, ewut bilen dagwat edilýär. Bu zatlaryň mesela jaýyna. Bizim şu wagtgacha aýdyp duran görüm musulman, ey musulman, sen olar bilen işiň ýok, o sen bilen iş ýok, sen bayramyň bilen iş ýok. Sen özüň öldürip oňa meňdejek bolýar. Şoň üçin näme birinji belläjek zadym, kafiram bolsa, Allahyň düşmany diýilen bolsa Kur'anna olaryň anancı özlerine. Ol ýerine dur. We bizim şu wagtgacha aýdan zadymyz näme? Musulmanlara ýüzlenip aýdýas. Ey musulman, sen diniňe ýeçik. Sen öz ýoluňa, öz kitabyňa, öz şeriatyňa ýer diýip näme aýdýas. İkinji bellemelde musulman doganlar öýüňde şol arşany ýolkany bezemeklik, öýüňde getirip Hristiýanlaryň hajy we kresti şonu goýmaklyk bilen deň zat. Düşünmeýänler gowy düşünsin. Çünki ikisi şolaryň dini simwollary, dinleriniň nişanlary, alamatlary. Hristiýanlara görä, batyl inançlaryna görä, ýa-da arşa demek ýolka İsa peýgamberiň doglan gününe alamatlanýar, şoň doglanynyň nişany, alamaty, simwoli. Haçkam İsa peýgamberiň ýene de olaryň batyl inançyna görä, İsa peýgamberiň ölenliginiň simwoli, alamaty, nişany. Tapawdy ýok, ha öňe getirip ýolka bedäpsin, krest goýup bedäpsin, haç getiripsin tapawdy. İkisi deň zat. Nuqaw edip oýlan öňüňizde getirip krest goýmaga razy bolup bilersiňmi? Belki razy bolardyn getirip ýolkany ýerine haç bedelýän bolsa da dünýäwi bayram diýip 70 ýyllap kelläňe salan bolsa, onu getirip belki goýardyn. Emma onu goýmanlar da ýolka bedäpdirler. Şoň üçin ýolka öwrenşip dursun. Aslynda ikisiň bir zat, ikisiň bezemeklik haram. İkisine beýge goýmaklyk bolmaýar. Olaryň dini simwollar, diniň näme? Nişanlary we alamatlary. Üçüncü husus musulman doganlar çağalara, ýa-da detmaro, näme dileseň berýär, näme dileň bolsa dilemeli şondan şol giýje getirýärmiş diýen inanç köp kişi bunu ýöne şeýle çağalar duýmamak üçin ýalandan edýänem bolsa, şol inanç küfür we şirk bilen baglanşykly. Ýani dersiň başynda aýtdyk, hakykatdan şol kişi şu wagt günde çokunýarlar, Svetoy Nikolay diýilýäne. Diýen detmarodyň asly bolan, asly şonu misallanýan kişi çokunulýar kiliselerde, çerkiflerde. Bu insan çağajyklary şu detmarod getirýär, detmarod berýär, şondan dilemeli diýip öwretmeklik musulmanlygyny şirk, Allahdan gaýrysyndan dilemeklik, öwretmeklik şirk. Adamı dinden çıkarýar. Sen musulman, sen çağaňa ilkile tevhid öwretmeli. Ey çağam, ey balam, näme dilesen Allahdan dile diýmeli. Türkmen näme diýär? Çok başga ýmyrlamaz diýär, Allahyň urfaty bolmasa. Hemme zat Allah Taala eline diýmeli. Näme dileň bolsa, näme arzuň bolsa, bir Allahdan dile diýip öwretmeli sen çağaňa. Ýene bir husus, bayramlar musulman doganlar her milletin nämesi nişany, alamaty, simwoli şygary. Bir milletin başga bir milletin bayramyny bellemegi, şolaryň ýol-ýolaryny kabul etmekli näme anladýar? Ýa-da dersimize aýdyşymyza alaqy şondan razy bolmakly, kabul bolmakly we tasdiq etmekli anladýar. Dilim bilen sen şunu diýme getirip öýüňde belleýärmi? Şol gün masyatly üşäňmi diýmek näme? Şol günden sen razy. Başga bir husus musulman doganlar bir ýurdu basyp almak diňe ýarag bilen bolmaýar. Näme bilen bolup bilýär? Öz ýörelgäni, pikir düşünjäni, däpde suruny, bayramyny başga ýerde ýaýratmak bilen, öz ýörelgäni ýaýratmak bilen adamlaryň aňyna salmak bilen şeý diýem näme adamlaryň aňy düşünjesi basyp alynýar. Şol konuda kafirler şunu diýär, telewizion üstü bilen, internetin üstü bilen näme adamlar öz ýaşaýyş görnüşlerini, öz hayatlaryny, öz pikir düşünjelerini, öz dünýä garaşlaryny bizim kellämizde saljak bolýarlar. Şol üçin musulmanlar şuna da dikkat etmeli, getirip olan bayramyny getirip özüne goýmak, ýerleşdirmek şol bir pikir basywaljylygynyň bir näme hasyly bolup dur musulman doganlar. Ýene kafirler diýär, bizim hristiýanlar bilen işimiz ýok. Öňül şu polan bir şolunmy. Haramla kabul edilýär, ýa-da kaybatlikler kabul edilýär. Bir şu diýär kafirleri aýrylyp bilmän, şu bayramdan dogry gopup bilmän. Näme diýär? Bizim hristiýanlar bilen işimiz ýok. Olar kellämde de getiremiz ýok. Biz diňe diýär ýyl çalşany gutlaýas diýär. Çağalarymyzy begendirýäs, niýetimiz gowy, aralçymyz ýok. Diňe maşgala bolup oturýas diýip näme? Şoňa men beş gurrumlar aýdýarlar. Birinji bilen aýtmalar musulman doganlar. Şunu diýen adam täze ýyl bellemekli, ýa-da kafirleriň gaýry dinleriň bayramyny bellemekli, näme
üçin haram edilendigini dol düşünmedik adamyň gurrumy. Bu günüň haram edilmegi ol günne içilýän arak bilen ýa başga zat bilen bagly däl. Duna şol gün münasibetli oturup iýmek içmekliň özi şol günne şol rakabat gelip senem edil şol özüne bayram edilmekliň özi haram. Şol günne şol rakabat gelip senem şol gün münasibetli üçmekliň jemlenişmekliň özi bir haram. Aýratyň muňsyna ararym çän bolsaň başga adam edýär bu günüň näme beterem näme günäsi artýar. Misal üçin hadisten misal bersek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Davud'da geçýär bu hadis. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýanyna bir sahaba gelýär. Diýär ya Rasulullah diýär men plan ýerde diýär bawana diýilýän ýerde diýär näme etdim diýär düýe diýär aýdylanjany etmekligi Allah Taala nezir etdim diýär. Düýe gurban etmekligi Allah Taala nezir etdim diýär Allah'a söz verdim. We Peygamberimizden şunu soraýa edeýin şunu ähilek diýip. Onda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o şeýle bir sorak berýär. Hal kana fiha wathanun min awthanil jahiliyyati yu'bad? Sen ol Allah üçin gurban etjek bolýan ýeriň bar düýäni. Akydip o düýäni Allah üçin gurban etjek bolýan ýeriň bar. Şol ýerde diýär but parazlaryň ibadet edýän butlary badymy diýär. Şol ýerde buta ibadet edýärdilermi diýip soraýar. Onda aýtdylar diýär qalu la ýok diýdiler diýär. Soň Peygamberimiz ýene soraýar gaýtylap ikinji sorak soraýar. Hal kana fiha eidun min a'yadihim? Şo ýerde diýär müşrikler kapyrlar bayram belleýärdilermi diýär. Sen şol gidip Allah üçin gurban kesjek bolýan ýeriň bar. Şo ýerde müşrikler jemlenşip gurbanlyk bayram belleýärdilermi? Şolaryň bayram edilýän ýerimi şol diýip soraýar. Onda aýdýarlar qalu la ýok diýdiler diýär. Onda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem awfu bi nadrik. Onda diýär nediriňi berjä et diýär. Näsir musulmanda şol Allah üçin gurbanlyk etjek bolýan adamyň şol müşrikleriň bawana diýilýän ýeriň butulanam eger bar bolsa ýa bolmasa mesela şu taýda müşrikler bayram edýän bayram bilen işi ýok. Hiç o zatlar bilen nemesi ýok, baglanşyk ýok. Allah üçin gurban kesjek bolýar, bir ibadeti berjä etjek bolýar. Emma şonu da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme gaýtalap soraýar. Şol ýerde şolar bayram edýärmi? Şol ýerde şolaryň çokunulýan butlar barmy? Eger bar bolsa näme gitme. Eger ýok bolsa onda berjä et diýär Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Näme üçin? Şol ýere gitmekli, şol ýerde görünmeklige de Peygamberimiz näme ijaza bermeýär, ruhsat bermeýär. Bayram edil şoňa alakda şol güne gabatlap etmekliň bolady gowdal. Şol gün münasibetli üşýän bolsaň şoň haram. Çünki müşrikleriň bayramyna gabatlaşmaklyk öňe näme şoň bir haram musulman dogunlar. Bu birinjisi. İkincisi ýene bir bellemede musulman dogunum. Bu ýyl çalşyk, ýa-ni diýär käbirlerdiň ýyl çalşygy belleýär. Musulman dogunum bu seniň ýyl çalşygyň däl. Bu miladi ýyl hasaby seniň ýyl çalşygyň däl. Seniň ýyl çalşygyň hijri ýyl hasaby. Waslama gara ýyl bizim täze ýylimizde bulan bellenşýär gutlamaya. Käbir jahiller baha olar onda ýyl täze ýylny belleýär. Biz de bu täze ýylimizi belleýärik. Näme? Şolary meňdeşip näme bärden öz musulman täze ýylyny çykarjak bolup durýar. Bizim musulmanyň täze ýyly buňa alagalyp bellenilmeýär. Biz üçin täze ýyl diýmek bir ýylyň gitmekligi ömrümizden bir ýylyň kemelmekligi diýmek. Bu beýelip adedip bir şaşogyny diýjek günem däl ömrüňden bir ýyl kemelýär. Sen näme etmeli? Dile gelip bilersiň Allahym näme ýylymyzy ömrümizi haýyrlat. Geljek gün üçin gowy pikirler orta atyp, gowy zatlara diýip maksatname goýup şoňa göre hereket etmeli. Şeýdip biz näme täze ýylymyzy garşylamaly. Emma olan kyýalaryp garşylamaýas we bu ýyl çalşygy biziň täze ýylymyzda, biziňki hijri ýyl hasaby. Üçünji ýaň diýär näme? Ýa-ni şu pedaka goýuşmyza alakda üýüşmek, oturmak, şeýdip näme başgala bolup oturýar çağalar belendirýär. Musulman dogunum üýüşmek gowda, dost ýar, dogan garnaş, enen ataň bir saçakda oturmak gowda, çağalaryny belendirmek gatowda. Ýöne hey özüňe sorak berdim, näme üçin sen şu zatlar etmek üçin şol gün kapyrlan gününi saýlap aldym. Çünki sen aňa ýerleşdirdiler şunu. Şol gün edilmeli diýdiler sana. Näme üçin sen musulmanyň ikisany bayramy, näme üçin şol günlerde etmeýän şol işi? Ýylla bir sen kepde bir senin juma bayramaň we näme üçin şol güni etmeýän musulman dogunum. Sana juma güni işmek, bayram etmek, jemlenşmek boluber, sowap kazanýan. Çağalan bilen çağalanyň sowada da gelýär, her juma alypdyr. Ýagdaýyň barmy? Her gün alypdyr. Çağany her gün begendir. Ýylla bir gerek däl. Bayram etjekmi? Gurbanlykda öýüňi beze. Täze eşikler al çağalanyň, saçaklanyň beze, goňşuňy çağır. Işi ber. Bularam sana yetmedim. Ýene üç ötüm gelýär, oturasym gelýär. Halal zat, musulman dogunum. Kapyrlaryň bayramyndan başga gün ýokmy? Halkyň diline bir söz bar, jan saga pulu bar, her gün bayram diýär. Janyň sag, malyň janyň ýerine bolsa sen işi ber, kim sana üçme diýen barmy? Käbir adamlar diýär da näme şu zatlar eşitip aýna şartlanmak bolanokmy? Kim diýär şartlanmak bolanok diýip? Sen şartlanjak günleriň belli, sen bayram günleriň belli.
etmeli. Bu bir bahana musulman doganlar näme? Çağalanmadı musulmanyň bayramyny söýdürmeli. Sen awa gidip Yahudiň bayramyny söýdürsen ondan bu adam ondan dinden uzaklaşar da bu çağa. Sen ondan näme üçin türkmenler şeýle boldy, näme üçin türkmenler beýle boldy, näme üçin erkeklerimiz beýle, näme üçin gyýlanmaz şeýle. Sen şolaryň şeýle bolmagy üçin biz näme diýär? Serkim özünden başlamaly. İmanymyzy, dinimizi, peýgamberimiz söýdürýärmi? Musulmanyň bayramyny söýdürýärmi? Elinden tutup meçhile akıp cuma akıdyasmyna şu sen bayram bunun diýip. Ýa-da Hollywood belleýän bular. ýa-da detbar gower diýen sen bular. Owa näme eksen şonu ýygnaýan. Şol musulman doganlar bu bahanalar bilen şeytani bahanalar bilen özümizi alym alyn. Allah Taala günukan uyuşmagy jemleşmäge. Kapyrym bayram eden günü bize gerekdir. Wa Ibn Qayyim rahimahullah'ın bir sözü var musulman doganlar. Diýär Ibn Qayyim rahimahullah ahkam ahli zimma diýen kitabynda kapyrlaryň nişanlary, şygarlary, bayramlary münasibetleri olary gutlamak alimlaryň bir agzdan aýtmak bilen haramdyr. Misal üçin olaryň bayramlaryny ýa-da oradalyny gutlap bayramyň mübarek bolsun diýmek, ýa-da sözler aýtmak diýişler hemmesini hem alimlaryň bir agzdan kabul etmek bilen haramdyr diýär. Bunu diýen kişi diýär, bu söz sebäpli kapyr bolmasa da haram işetdik bolar. Bu bir Hristiýana haja kreste secde edenler üçin gutlamak ýalydyr. Hatda kapyrlaryň bayramyny gutlamak bir kişini şerap içenligi, adam öldürligi, zina edenlik üçin, zina ýaly uly günah edenlik üçin gutlamakdan has beterdir diýär. Dinin gadyryny bilmeýänleriň köp bölegi bu ýalňyşlyklary eder. Eden işiniň näme derece erwetligine de düşünmez. Çünki bir kişini günahsy ýa-da bidgaty küfri sebäpli gutlayan kişi diýär, Allahyň gazabyna duçar bolar diýär. Müslüman musulmanlar şolar osnowum godum diýmek, Paschasy bilen gutlamak, başga dini ananjy bayramlaryny gutlamak bilen özü haram. Köne ulamanyň fetwalaryny tek bayram bellemek anarda dursun, ýa-da gutlamak bolany, gutlamaklyk bolany. Şol üçin musulman doganlar näme şuna da dikkat edeli.